Sınıvatın aşığı. Salam mehman tamaşaçılar, eli gelesler. Gahraman arka dağımıdın sayesinde sizin her bir gününüzün bahtiyarlığı, ruvaşlığı deslenmeni, hormatlı prezidentimizin canının sağ, birin taşının aman, tütüyen tutum işlerinin hem işe ruvaj arman arzular, sınıvatın aşığı yetleştirmeden kâydı sanına tomuş etmeye çağırıyor. Sınıvatın aşığı. Mehriban ýeşler, gahraman arka dağımyzyň saýasynda biziň aýdymçylarymyz, sıngat işgärlerimiz özleriniň döredýän eserleri bilen watanmyzyň ösüşlerini wasp edýärler. Mehriban ýeşler, ine bizim her gezek gepleşigimizde şeýle sıngatyň aşyklaryny çağıryp, olaryň döredijiligi barady. Olaryň döredijiligi näki täzelikler barady söhbet edýär. Ýeşler, bizim bugün gepleşigimizde biziň aýdymsy sıngatymyzda özüniň ajaýyp aýdymlary bilen tanalyk gelýän Zenan Nakşymyzy aýdymçymyzy gepleşigimizde çağırdyk. Ol sıngatyň aşygy Gülşirin Gellimradowa. Gülşirin, sizi studiýamyza hoş gördük. Mehriban ýeşler, inha görüşmegi ýalyk biziň gahraman arka dağımyzyň saýasynda biziň her bir günümiz toýlara, bayramlara, bir şanly wakalara, taryhy wakalara beslenip gelýärdi. Hormatly prezidentimiziň her bir ýylymyzy münasip atlar bilen atlanıp bermegi ilki bilen şu döredijiligi işgärlerine, sıngat işgärlerine bir täzeden eserleri döret durmagy, şol ýyla münasip aýdymlary, eserleri döretmäge ilham bolýar. Biziň türkmen owady teleýaýlamyzda öz aýdymlaryňyz bilen halkymyza ruhy lezzet paýlap gelýäňiz, şu ýurdumyzyň gün saýyn ösýänligi, ýurdumyzyň bir üstünlikleri beslenýänligi hakynda bir buýsançly görüňlerden gepleşigimizde başlasak. Gahraman arka dağımız bizim şu ýylymyzy Türkmenistan bir taraplaryň mekany diýip atlanyrma gatty bizi begenlerdi. Türkmenistan bir taraplaryň mekany diýip aýdym işledim. Onu häzir ilkinji gezek sizin gepleşiňizde ýerine ýetiren Türkmenistan bir taraplaryň mekany diýmek biziň gahraman arka dağımız biziň şu Türkmenistan döwletimizi dostlugyň, dogurlygyň mekanyna öwürdi. Anha şu ýylen biziň bir taraplarymyzyň 25 ýyl dolmagy bizi hasam begenlerge bizi eýem şu wagtdan şol bir taraplarymyzyň 25 ýyllyk bayramyna her bir döredijlik işgärleri özüniň täze sowgatlary bilen nesip bolsa näme ahly halkymyzy gahraman arka dağymyzy begenler. Onna Gülşirin halkymyza sowgat hökümine hemem ilkinji gezek şu gahraman arka dağymyzyň şu ýylymyzy bir münasip at bilen atlanyrmagy bilen şu özüň sowgatyň hökümine şu täze döreden aýdymly Türkmenistan bir taraplygyň mekany aýdymly ilkinji gezek halkymyza ýetireli. Türkmenistan bir taraplygyň mekany, elim içre haýyr işlere hosar. Türkmenistan bir taraplygyň mekany, bize boly mudam ulyň eşýar, rowaşlygy berýän arka dağymar, dünýäň sarkyn jenne dilli ykrar. Türkmenistan bir taraplygyň mekany, bize boly mudam ulyň eşýar, rowaşlygy berýän arka dağymar, dünýäň sarkyn jenne dilli ykrar. Türkmenistan bir taraplygyň mekany. Dostana şarmal açık kapılar, gelenlere mehir bilen bakılar. Ollu gerek yerde madam tapılar. Türkmenistan bir taraplygyň mekany, bize boly mudam ulyň eşýar, rowaşlygy berýän arka dağymar, dünýäň sarkyn jenne dilli ykrar. Türkmenistan bir taraplygyň
öğreticilik işgärleri elmidama täze aýdymlarda öğretmegiň täze bir sanat eserleri halka ýetirmegiň gözlegine bolýarda. Näşeýle desek, Türkmenistanyň Newitgaz toplumynyň medeni şöwürlik merkezinde halk saat gurallary ansamblyndan zähmet çekýär. Bu ýerde de näme halk aýdymlary bir halipalar bilen bilelikde halk saatlary işläp halkymyza ýetirýäňiz bir dawaralarda, çärelerde ine şu günler şu zähmet çekýän iş ýeriňizde bir näle täzelikleriň üstüne işleýän şular dogrusyny aýsaňyz. Türkmenistanyň Newitgaz toplumynyň medeni şöwürlik merkeziniň halk saat gurallary ansamblynda şu halipalar bilen zähmet çekýän biziň şu ýolbaşymyz Türkmenistanyň halk artisti Bayram Murat Söýünov bize ýolbaşçylyk edýär. Halk sazy bolanyny eýýän biz şu dutarda, gyjakda şu halipalar bilen şu biziň milli aýdymlarymyzy, türkmeniň halk aýdymlaryny, türkmeniň halk saatlaryny ilmi-dama şu öwrenip halkymyza ýetirýär. Biziň işleýän toparmyzda başga da halipalar bar, Türkmenistanyň halk artistleri Qiyas Durdiýew bar, Paraha Şeýhimow bar. Şu halipalaryň kömegi bilen köp zatlar öwrenýär. Biz hem şu türkmeniň halk aýdymlarynyň süýçüligini ýetirmän öz başardygymyzdan halka ýetirýär. Ne Gülşirin, siz halk aýdymlaryňyz bilen şeýle-de estrada aýdymlaryňyz bilen biziň halkymyza bir ruhy lezzet paýlap gelýäňizde, ine gahrman arkadamyz biziň milliligimiziň dünýä derejesine göterilmegi üçin bir taýsy tagalalar durmuşy ornaşdyrýar. Gahrman arkadamyz milliligimize diýsem uly üns berýärdi. Elbetde biziň aýdymçylarymyz milli aýdymlary işläp halkymyza ýetirýärler. Siziň milli öwüşüňni şekille geçirilen bir näçe şekilli aýdymlaryňyz bar. Olardan misal alyp halk aýdymy bolan zybana ýa-da dömeleriň diýen aýdymyz. Umuman şu zatlar biziň hasa millilige bolan söýgümizi artdyrýar. Şeýle-de biz türkmen halkymyzyň öz milliligi bilen dünýäde tanalmagyna uly terge berýär-de. Biziň halyçylyk sungatymyz UNESCO-nyň maddi däl medeni gymmatlyklarynyň hataryna goşulmagy bizi onno da bir zenan kalyny diýsem bu insanlar ýa-da biziň owadan türkmen hallarymyz dünýä ýüzüne aýlanýar. Gahrman arkadamyz türkmeniň milliligine şeýle özüniň ünsüni berýär. Biziň şaýteplerimiz ýa bolmasana şu gelin gyýdylan şu ürjedip dokayan gözüň bir ýagyny gelýän halylary diýsem özüne çekýär. Ana şu köplenç Türkmenistanyň medeniýet günleri geçirilenine biziň aýdymçylarymyz özümiziň aýdymlarymyzy hasam biz şu milli lebaslarymyz bilen ýa bolmasa şu şotaýda gornolýan sergilerdäki bir türkmeniň şaýtepleri, hallary özüne çekiji bolup şolar şeýle bir synlaýarlar, suratlar alyp bizden soraýarlar. Biz şeýle begenýäs biziň şolar ýar sungatymyzyň barlygyna, halymyzyň barlygyna, ýa-da haly muzeýine baraňda halylary görüp sylaňda gözüň doýmaýar. Ýa-ni ýakynda belli sadanamyz Begenç Hojaýew bilen täze aýdym işledik. Oň sözleri Döwlet Gurbangeliýewiň haly aýdymny işledik. Ýakyn günlerde şol aýdymy şekilli görünüşde halkymyza ýetirer.
Üsse atsa atsa aşan bakır kabargatsa Uyulcura başın atsa şыңırda şer düğmeleri Güllü takıya başındadır gelin gıyılır daşındadır Gövhür daşı kaşındadır şыңırda şer düğmeleri Şыңırda şer düğmeleri Şыңır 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 Şыңırda şer düğmeleri Şыңır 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 Şыңırda şer düğmeleri Şыңır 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 Şыңırda şer düğmeleri Şыңırda şer düğmeleri Ine estrada aydımlaryň barada görüň edemizde, şeýle-de söýgü aydymlaryňyz barada görüň edemizde. Haýsy döredicilik işgärler bilen işleşýäňiz, haýsy şahyrlar bilen işleşýäňiz, şular dogrusyny aýtsaňyz. Men esasy şu biziň Türkmenistanyň Sungatda atgadanan işgäri şu Serpay Aydym Saat Töpörüniň ýol başçysy Muratgeli Bayram Merdiyevden köp zatlar öwrendim. Halipa maňa şo taýda şu Türkmeniň estrada aydymlaryny nähili aýtmalydygyny öwretdi. Özüme köp aydymlar döredip berdi. Şo düýmeler aydymyňam saady Muratgeli Bayram Merdiýewiňkidi. Şu Türkmen Milli Konserwatoriýasyna mugallim bolup işleýän ýaş halipa kompozitorymyz Kerwan Aýdogduýew bilen işleşýän şahyrlar Gülşirin Hanyma Kerwan Aýdogduýewiň sadyna ýylgyr sen Mehribany aydym işledik. Mümkin bolsa şu taýda şol aydymy ýerine ýetirip bereýin. Başysyna uly howaslandyňlar. Sen ödüňi ýalňyz duýma mehriban Sen neýdi saralarmy solarmy Sen hakyn beren nur mehriban Keýde seni ýeke oýup bolarmy Çekesen çıkma akla başlarım Yılgır sen mehriban yılgır malayım Min şona den yürek sesin geçtirin Kim bir pursut sen
şi söýgü barada estrada aýdymlaryňyz barada görüňedemizde ýaňy ýakyna türkmen owal tele ýaýlymyzda ýaýlyma goý berilýän küse ýar diýen şekil aýdymyz barada da görüňedeýsek täzelikde şekile geçirilen aýdymlaryň biri boldy. Bu şekil aýdymyň sözi sady bir şekile düşülüşi dogrusyna daýsaňyz. Bulaydym ýaňam bellek geçdim Sady Murat geli Bayram Erdiýewiň sözleri şu ýaş denan şahyrymyz Gülşen Hanowaň sözleri. Şulaydymy bir hili ödüm şu halipaň çalan wagtda gowurup sözünüm şu Gülşen Hanowa bilen maslahatlaşyp şeýlerek diýip ýazdyk. Şu gara gözlüm diýdarym küýseýär diýip şu estrada görnüşini ýazdyk. Şekilni türkmen owal tele ýaýlymynyň ýagdy bir işgärleri şekile geçirip berdi. Mehriban tamaşaçylar gelin önüne kemmämiz şol şekil aýdyma tamaşa edelim.
Ne kahraman arkadağımızdan her bir döredip berýän eserleri halkymyza esasan hem döredicilik işgärlerine hasam bir ilham, joşun bolup durýar. Hormatly prezidentimizden her bir döredýän aýdymlary şeýle bir diýsen gulaga ýakymlylygy bilen sözüm, sadam şeýle bir kalbyňa ornaşýar. Şeý hormatly prezidentimizden her bir täze aýdymy diňe bir aýdymçylar tarapyndan bir aýdylman eýsem halkyň arasynda da bir uly söýgü bilen garşylanyp söýgü bilen diňlenilýär. Kahraman arkadağımız her babatda nusgalyk mektebi bolup durýar. Bir näçe saat gurallaryna erkedip bir näçe saatlary çalýar. Ya täze aýdymlar döredýär. Kahraman arkadağımyzyň Leyli Saç diýen aýdym bar. Ony näme Türkmenistanyň halk artisti Halipamyl Cemal Saparowa ilkinji bolup ýerine ýetirilen biri boldy. Hiç kaçan şol aýdymlar biziň aňymyzdan çykmaýar. Bize bir peşkeş berýän kitaplarym, bize uly sowgat, okap köp zatlary öwrenip bolýar. Durmuşda özüňe gerek zatlary şu kahraman arkadağımyzyň çykarýan kitaplaryndan özümizde nusgalyk edip alyp elýäs. Gülşirin ne tamaşaçylarymyz, dinleýijilerimiz biziň elmidämi aýdymçylardan täze aýdymlara garaşýarlar-da. Elbetde. Geljekde nähililik dörediciligiň täze gözleglerini bolmagy meýilleşdirýäňiz. Her bir sungat işgäri elmidämi şu täze dörediciligiň gözleginde bolýar. Türkmeniň bir naýbaş aýdymlarynyň biri Anjytma diýen aýdymny işläp otyryn. Halk aýdym. Halk aýdymny işläp otyryn. Başga da bir kysany söýgü aýdymlaryny işläp otyryn. Gelin gyýlara bagyşlap, türkmeniň milliligine bagyşlap bir şeýle owadan aýdym. Şu halkyň kalbyna siňäjek aýdymlary. Owadan döwletimiz bar. Kahraman arkadağımyzy wasp edip, owadan döwletimizi wasp edip aýdymlary ýerine ýetireriz. Gülşirin gepleşigimizden tamamlanyp gelýär. Gepleşigimiziň bir adaty we gepleşigimiziň ahyryna biziň mehmanymyz sunwaty degişli bir sowaly biziň tamaşaçylarymyza ýetirýärler. Eger berjek sowalyňyz bar bolsa illeşlerimize ýetiräýsiňiz sizem. Altyn şu denanlara degişli, milliligimizde degişli sorag beresim gelýär. Ýaş gelinler şu ýalyga bir şaýsep daňyp, elmidäme şonu daňýadylar. Şol şaýsepiň ady näme? Mehriban tamaşaçylar, eger mehmanymyzyň beren sowaly düşnükli bolsa, sowalyň jogabyny ekranda görýän belgimize ýollap bilersiňiz. Häzir bolsa gelin geçeňezdeki gepleşigimiziň sowalyny ýatlaýyn. Meniň tamaşaçylara berjek sowalym ine şeýlere. Meniň ýerine ýetiren Pırakyňdan diýen aýdym. Ýagny şermaý, şermaý, şermaý darakyňdan şol aýdymyň sözi Haýsy Şahyryňky. Mehriban tamaşaçylar, bu sowalyň dogry jogabyny ilkinji bolup bilen iýleşmir Aşgabat şäherinden Muhammed Jumamuradov. Muhammed, siz bilen gepleşigimizden ýeňiçi sowalyňyz. Sizeni sowgat höküminde gepleşigimizden mehmany ýerine ýetirmäne şaýdymy sowgat edýär. Hormatly enim, enemindir
Gülşirin biziň gepleşigimize gelip beren ajaýyp gurrunlaryň üçin, şeýlerde gepleşigimizi ýerine ýetiren täze aýdymlaryň üçin sag bol. Saňa menden beýlegem şular ýaly ajaýyp aýdymlary bir halkymyza ýetirip halkymyzyň bir göwnünden turýan täze aýdymlaryň bilen elmidama muşdoklaryňy begendirip durmagyňy şeýlede aýdymsaz älemine döredijilik dünýäsine uly üstünlikleri, şowlulukları arzu edýäs. Mundan beýlegem sesiň belentden ýanglansyn. Sağ olun. Şular ýaly bizi ajaýyp zamanada ýaşadýan gahrman, mehriban arkadamynyň jany sag ömrü zok bolsun. Ýyl ýurt bähbetli tutýan tutumlary elmidama rowaj alsyn. Mehriban ýerleşler ine şunyň bilenem suňatyň aşy gepleşigimiň bu edekki sanyny jemleýäs. Goý hemişe gahrman arkadamynyň saýasyna watanmyzyň beýik ösüşleriniň bagtyarlygynyň wasytçysy bolup ajaýyp aýdym saýarlarymyz belentden ýanglansyn. Gahrman arkadamynyň jany sag, belent başı aman, tutýan tutumly işleri mundan eýlägem rowaj alsyn. Sag salamat bolan, eýdi dileşler.